Türkmen halky müň ýyllyklaryň dowamyna medeni gymmatlyklaryny ýeketäk özüne mahsus bolan türkmen halatyna nepis şekilleri singdirip gelýär. Gadym milletimiziň ruhy bilen ony aňlatýan hallar öýüň törüne wedip milli nagyşlarymyz bolsa horjunlarda, kejebelerde, egneşiklerde we gündelik durmuşda giňden ulanýar. Günlerde bir gün alys ýollardan aryp gelen kerwen türkmen sehrasyna boşuny ýagdyrýar. Täzer kerweny myhmata ýörlüp we dostluk bilen garşalanýar. Çeperliginden we hilinen täsirlenen täzer türkmen halatyna maýyl bolýar we ony satyn alýar. Büyük bir ýol bilen barýan bu täzirler türkmen halatyny biziň eramyzdan öň 114-nji ýylda tutuş ýer ýüzüne ýaýratmaga başlaýar. Türkmen halatyny gören jahan keşdeler we alymlar şeýle täsir sunup edenini döreden milleti hasa ýakyndan tanamak üçin türkmen diýaryna syýahata gelmäne başlaýarlar. Ençe asyrlardan soň türkmen milleti özüniň berkarar döwletini gurýar. Bagtyarlyk zamanatyny gurulýan binalarda medeni miras bolup saklanyp galan şekilleniş sunutynyň stilistiskasyny ulanmaga uly üns berilýär. Hormatly prezidentimizden sagat bedenine sagdyn ruh ýörelgesi bilen ýaşlaryň arasynda sporda bolan höwes hemli görülenýär. İçerki we daşarky syýasatyny alyp barýan parahatçylykly we dostluklar aşkar netijesinde paýtagtymyz Aşgabat 2017-nji ýylda ýapyk binalarda we höwes sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmäge munasyp görüldi. Aşgabat 2017 adlandyrylýar. Bu halkara sport ýarşy türkmen halkynyň baý medeniýetini we ýeten tepkitlerini inni ýokary derejede dünýä tanadar. Hormatly prezidentimizden ýergin aladalar netijesinde oýunlaryň halkara derejede gurulmagy üçin ýokary taýýarlyklar görülýär. Bu şanly wakanyň ýatda galyjy we halkara derejede tanalmagy üçin hormatly prezidentimizden sagdynlyk ýörelgesinden mirasyna sarpa goýan bagtyarlyk zamanamyzyň ruh bilen öňden we türkmen halkynyň dostlugynyň ilham alyp Aşgabat 2017-ňiň resmi keşfi dörediler. Onu dünýäniň üntüni öňe çeken hal nagyşlarymyz şeýle hem beýik köpek ýolunyň täzirçilik tory, ýurdumyzyň ötüşi we döwlet baýlyklaryny ýerleşdiriler. Täze stilistika bilen tapawutlanjak bu keşfiň renkleri oýunlarda bayramçylyk atmosferasyny döredip, tehnik tarapdan ulanmaga juda ýeňil bolar. Umumlukda Aşgabat 2017-ňiň resmi keşfiniň mowdugy gadymy köpek ýolundan başlap bagtyarlyk zamanamyzda we hatda bal erjege tarap udak bitýän ýoluň beýany bolar.